Hazreti Salman-ı Farsi radıyallahu ta'ala anhu rivayet ettirler. Kâle ayttılar. Hatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabliğ edip berdi, hitap etti bizlerge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fi ahiri yevmin min Şaban, Şaban ayın ahirki gününde, Ramazan ayı gelecek gününde bizlerge Peygamberlerimiz bir nasihat edip bir tabliğ edip berdi dediler. Fakala, fes peygamberlerimiz ayttılar, ya eyyuhannas, ey merdimler, agah bolun, ey merdimler, kad adallakum şehrun azimun mübarekun, ve tahkik sizlerin üstünüze saya salıp geldi, şehrun azimun bir ketteken ay geldi. Bul ayın izzetu azamati nihayet belend, köpür belend, faziletli, şarafatli, izzetli, azamatlı ay sizlerin üstünüze geldi. Hazır bolun, mutevajjih bolun, agah bolun dediler. Mübarekun, bereketten dolu ay dedi. Bu ayın bereketlerinden yine mahrum galaman. Mübarek ay üstlerinize geldi. Şehrun fihi leyletun. Bu ay şu rakam bir faziletli ay ki bu ayda bir gece var. Şul gecenin o da hayrun min elfi şehrin. Bir mun ayın ibadetinden şol gece eden ibadetin özü behter dedi ki o Leyletul Kadr bolýar. Şehrun bul ay şu rakam bir faziletli ay ki cealallahu siyamahu faridatan, Allah subhanahu ve taala bul ayın rozasını bendelerine farz karar verdi dedi. Rozasını tutmaklık farz bolýar bendelerin üstüne. Ve kıyama leylihi tatavvua, ve bul ayın gecelerini taatu ibadetle ötürmekligi neflu mustahab karar verdi Allah subhanahu ve ta'ala öz dedi. Onu her kança acirli sevaplı karar verdi dedi. Men takarraba fihi bi hasletin kana kemen adda faridatan fima sivahu. Kaysi bir adamın özü bir kari hayri, bir yaxşı amali şol mahi mübarek Ramazan'da ancam berse, Peygamberlerimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttılar, kana bolar kemen misli ol adam şekilli ki adda faridatan, bir farzı ada eden şekilli fima sivahu bul aydan başka aylarda. Bul ayda bir maydacık, bir mustahab, sünnet, bir yaxşı amal ancam berse başka aylarda farzı ancam berence sevap verilir dedi. Ana şunça faziletu şarafati barekene amali hayırların bul ayda. Ve men adda faridatan fihi, kaysi bir adamın özü bir farzı şul mahi mübarek Ramazan'da ancam berse, zekat gerdenine farz bolan zekat berse, 5 vakt namaz gerdenine farz mune ihlas bile cemaat bilen okuysa, rozanın özü farz mune ihlas bilen tutsa, başka gerdenine farz ibadetlerden bir farz ibadeti encam berse, kana kemen adda 70 faridatan, bolar ol adam şekilli ki ol adamın özü şul aydan başka aylarda 70 farzı ada edence sevap verilir dedi. Fima sivahu. Bul aydan başka ayda 70 farzı ada edence sevap, şul ayda bir farz ameli ada etsen şul adamga berilir dedi. Ve huve şehrus sabri, ve bul ay sabrın şehridir dedi. Ayıdır dedi. Sabrın ayı. Bul ayda sabredin. Aç kalsanız sabredin. Susuz kalsanız sabredin. Kıynansanız sabredin. Damaklarınız kuruysa sabredin. Dodaklarınız kepse sabredin. Ve her bir kıyınçılıklar bul ayda üstünüze gelse, taraviyi hatm okuyacak pilla ayaklarınız ağrıysa sabredin. Uykulardan kalsanız geceler sabredin. Bul ay sabrın ayı, sabır bilen ötgörün dedi. Havsale bilen ötürünler. Ve sabru savabuhu el cennet, sabrın nemesi savabı mustakil cennettir dedi. Allah subhanahu ve taala bul ayda sabredip ibadetleri encam veren adamga cenneti fevkalade verir dedi. Ve şehrul muvasat, ve bul ayın öz gamharlığın ayıdır dedi. Peygamberlerimiz aytti. Ey menin ummatlarım, bul ay gamharlığın ayı.
bul ayda sizler öz familläriňiziň gamyny iýen. Başga aylarda onça ýaxşy taamlar bermän, sady taamlar berýän bolsaňyz bul ayda köşedin, bir näçe ýaxşyja taamlar familläriňize berin. We bul ayda gyşlaňyzdaky garyplaryň, ýetimleriň, biýo biçarlaryň gamyny iýen. Goş gymmat, sila burunç gymmat, we baýa gymmat, gymmatçylyk o pakirler ýene gurunandy roza tutamasyn ki sizler ýaxşyja palawlar, goşly palawlar iýip otursaňyz, o pakirler gurunan gemirip otursa, onuň jogaby kıyamet gün berdirmiýe. Bul ay muwasatyň aýy, gamharlyň aýy. Molla beçeleriňizden habar alyň, medreseleriňizden habar alyň, hafizi Kur'anlaryňyzdan habar alyň we medreseniň musafir ustadlarynyň habar alyň. Medreseňiz, garibiňiz, yetimiňiz, biýo biçaralaryňyza gamharlyk etjek aýyňyz şul aý diýdi. Başga aýlarda hem gamharlyk etmeli, lekin hassatan şul aýda her kança mutawajjih bolup gamharlyk etmeli. Näme kembuty barka, näme zerraty barka biziň medresemiziň, molla beçesiniň, medreselerde okyp ýören talibil ilimleriň, gije gündüz Kur'an tilawat edip gowmuň üstüne haýr rahmet ýagmaklygyna sebep bolýan hafizi Kur'anlaryň näme hajaty barka? Yetim iki gözü yaş bolsa Allah Teala'nın arşyna rıza gelýär. Allah Teala'nın arşyna rıza getiren yetimleriň näme hajaty barka? Biýo biçarlarymyzyň näme zerraty barka? Agah bolunlar, muwasat edinler, gamharlyk we hemdertlik edin. Öz ýen zadyňyzdan şolarga hem iýdirjek bolun, öz giýen zadyňyzdan şolarga hem giýdirjek bolun. We şahrul mawasat, bul ay mawasatyň gamharlyk we hemdertligiň aýy, hemdertlik we gamharlygy bul ayda eliňizden bermäňler. Hemdertlik we gamharlygy bul ayda her kança ihlas bilen enjam beriňler. We şahrun yuzadu fihi rizqul mu'min. Bul ay şu rakam bereketli ay ki musulmanyň rizqy ziyada bolýar bul ayda. Bul ayda musulman adam ihlas etse, musulman adam ýaxşy amallary enjam berse, günahlardan saklansa Allah Taala rızklaryna ziyadatlyk berýär, rızklaryna bereket berýär, zindegisine bereket berýär, ahli awlatlaryna, famillerine, kesb-karlaryna, tijaratlaryna, dehqançylyklaryna bereket berýär. Bul ayda rızkyňyzy köpeltjek bolup köşediňler. Rızk rozyňyza bereket hasyl etjek bolup köşediňler. من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار. Qaysı bir hoşnasip bendanyň özü bul mahi mübarek Ramazanda bir rozadaryň agzaçaryny berip agzyny açtyrsa, iftaryň wagtynda bir nefer rozadara eger agzaçar berse, kana magfiratan li zunubihi, onun günahlarının magfiret bolmakyna sebep bolar. Ve itqa raqabatihi minen nar, ve onun canının, gerdeninin, bedeninin dozakın odundan azat bolmakyna sebep bolar diýdi. Agdaçar bermekliň özü. Bir nefer agdaçar berip bilseňizden berin. 2 nefer berip bilseňiz, 10 nefer berip bilseňiz, kança nefer iki agdaçar berip bilseňiz, agdaçar bermeklige köşediňler diýdi. Ve qalu ya Resulallah, soň sahaba-i kiramlar yine Peygamberimiz aýtdylar ki wa kana lahu mislu ajrihi min gayri ayyan qusa min ajrihi shay'un. Şol qaysa adamga iki agzaçar berseň, şol adamyň rozasyna kança sowap berilen bolsa, şonça sowap şu agzaçar beren adamdan berilir diýdi. Ana o rozadarın sowabına hem şerik bolýasyň. Rozadarın sowabyndan hiç zat kem bolmaýar, amma şonuň sowabıça aglaçar beren adamga hem Allah Taala o sowap berer, ajr berer diýdi Peýgamberlerimiz. Wa qalu ya Rasulullah, soň sahaba-i kiramlar soradylar, ya Rasulullah, leysa kulluna yajidu ma yufattiru as-saima. Bizleriň içimizde bazı garipler var ki rozadar adama aglaçar berer kudraty ýok, olar näme etsin diýdi. Rozadar adama aglaçar mal soýup berere we olarga köperak zatlar getirip taksim edip paýlap berere kudraty ýok, olar näme etsin diýdi. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem, Peýgamberlerimiz aýtdylar ki yu'tillahu hada thawaba, Allah subhanahu wa taala şol sawabı berer. Men fattara saiman, ol adamga iki bir rozadaryň agzyny açtyrsa, ala tamratin bir hurma bile diýdi. Aw şarbati ma'in, ya bir urt su getirip berse diýdi. Bir kündük su şu pampdan getirip rozadarlar gelip mescitte oturan bolsa, her kaysına bir piyala su verse, ana şoňa hem Allah Taala mana şu ajrlary berer diýdi. Günahsy magfiret bolar we
Şo rozadarın sawabıça muňa sawab berler we gerden dozakyň oduna azat bolar. Bir adam özü bir hurmadan paýlap berse, ya bolmasa bir urt suwdan paýlap berse, aw mazqati labanin, ya bolmasa inegi var, süýt alyp gelse danigem her kaýsyna bir urt süýt paýlap berse hem Allah subhanahu wa taala bul ajre şol agza çerberen adamga berer diýdi. Wa huwa şahrun, bul aýyň ol şurakam aý ki awwaluhu rahmatun, bul aýyň awwaly rahmatdyr diýdi. On awwalky gününde Allah taalaň rahmeti jala şekilli ýagyp durmaly. Wa awsatuhu magfiratun, we on ortakysy magfiratdyr. Soň magfirat şuru bolmaly, günahlar magfirat bolup kelbermeli bendeleriň günahlary, toba we tazarrulary bilen tutan rozalar eden taat we ibadatlary bilen. Wa ahiruhu itqun minan nar, ahirki 10 güne dozakyň odundan azatlyk bar. Soň Allah taala elan edibermeli. Pelany kowmy dozakyň odundan azat etdim. Pelany bendämi dozakyň odundan azat etdim. Pelany muhlisy dozakyň odundan azat etdim. Soň azatlygyň elany bolmaly. Man khaffafa an mamlukihi fihi gafarallahu lahu wa ataqahu minan nar. Qaýsy bir bendäniň özü bul roza aýynda öz gulamlaryndan, hyzmatgarlaryndan, ajirlerinden, işletýän neferlerinden ýüküni ýeňlitse, geley peşiniçe işleseňem bolar, şondan günlük pulyňy berer seniň diýip kemräk işledip goýbarsa, ýeňilräk işledip goýbarsa, Allah subhanahu wa taala onuň gunasyny magfiret eder ol hojaýynyň we onuň gerdenini dozakyň odundan azat eder diýdi. واستكثروا فيه من 4 خصال 4 خصلata köşedinler mahi mübarek Ramazanda diýdi. Haslatayni tarzawna bihima rabbakum, turzuna bihima rabbakum. 2 haslat bar ki öz Perwerdigaryňyz şonunda hoş edersiňiz diýdi. Wa haslatayni la ghinaa lakum anhuma, ve 2 haslat bar ki sizler ondan biperwadal, ol hem sizlere hatmen gerek diýdi. Ve ammal haslatani allatani turduna bihima rabbakum, amma ol 2 haslaty ki öz Perwerdigaryňyz onunda hoş edersiňiz, onuň birisi şol ki şahadatu alla ilaha illallah, la ilahe illallah'a şahadat berip ýörüň diýdi. Köpürak tesbih sanap, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah köpürak aýdyp ýörüň diýdi. Ve ikilencisi ve testağfirunahu, günahlarınıza mağfiret dilap ýörüň diýdi. Estağfirullah, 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 estağfirullah taala rabbi min kulli zenbin ve atubu ileyh. Ana bunu köperäk aýdyp ýörüň. Ve ammal haslatani allatani la ghinaa bikum anhuma, amma ol 2 haslaty ki sizler ondan biperwadal, ol sizlere hatmen gerek. Onuň bir şulki fatasalunallahal cenneh, Allah taaladan cennet dilap ýörüň diýdi. Hemişe rozanyň aylarında Hudaýa cennetin özüň nesip etgeniň. Bul dünýäde seniň ryzalygyň üçin roza tutup ýörs, ajygyp, suwsuz bolup, geceleri uykulardan galyp, tarawih hatmy Kur'anlar okyp, Hudaýa cennetin nesip etgeniň. Gece gündüz cennet dilen diýdi. Ve ta'awwazuna bihi minan nar, Allah taalaň dergahyna dozakyň odundan penah dilap ýörüň diýdi. Hudaýa cehennemden nejat bergeniň, cehenneme bizleri ýakamagynyň, cehenneme köýdiramagynyň diýip cehennemden nejat dilap ýörüň diýdi. Ve men saqa saiman saqallahu min hawzi. Peygamberimiz aýtdy ki her bir adamyň özü rozadara agzaçar wagtynda suw içirse diýdi, Allah taala kıyamet gün meniň hawzy kawsarimden ona suw berer. La yazmau hatta yadkhulal janna, meýdany mahşerde 50.000 ýyllap durmaly. Şo ýerde suwsamaz 50.000 ýyllap, hawuzdan suw içenden soň hawzy kawsardan suwsamaz ta cennete barynçan diýdi.